Döwlet mediýasy türkmen futbolçularynyň üstünlükli çykyşy barada habar berip beýleki ýarışlary agdamady. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndysy Birleşen Arap Emirliklerine geçirilýän Aziýa Kubogyny almak ugrundaky oýunlarda topordan çykyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň täzerekler gepleşikleri milli ýygyndynyň oýunlary barada ýygyderli habar bermedi. Aziýa Futbol Kubogy 2019 5-nji ýanwar 1-nji fevral aralygynda Birleşen Arap Emirliklerine geçirilýär. Türkmenistan, Özbegistan, Oman we Ýaponiýa F toporda çykyş etdi. 14-nji dekabrda Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň ýaşyl meýdança ýaşyl topor ýaşyl Türkmenistan şygary ma'lum edildi. 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň milli ýygındysy Abu Dhabi'niň Al-Nahyan stadionuna Ýaponiýanyň futbol toporu bilen duşuşdy. Türkmen futbolçulary oýunyň birinji ýarymyny ýeňiş bilen tamamlady. Hökümetçi neşirler bu barada desini heniz oýun tamamlanmanka habar berdi. Türkmen futbolçulary Aziýanyň iň güýçlü ýygyndylarynyň biri bilen geçirilen duşuşukda asla aljyraman 26-njy minutda hasaba açmagy hem başardylar diýip Türkmen portal ýazýar. Ýöne ýarışda Türkmen toporu 3-2 hasaba bilen Ýaponlardan ýeňildi. Döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 9-njy ýanwarda bu ýeňilişi habar berdi. İyileşemez oýunda özleriniň ustaatlyklaryny görkezdiler. 3-2 hasabyna Ýaponiýanyň peýdasyna tamamlanan halkara duşugy futbolçularyň üçin tejribeler artdyrmagy ýardym etdi. Diýip alyp barja aýtdy. 13-nji ýanwarda Türkmenistanyň milli ýygındysy Dubaýyň Raşid stadionuna geçirilen oýunda Özbegistanyň milli ýygındysyndan 4-0 hasaby bilen ýeňildi. Döwlet mediýasynyň habar gepleşiklerine Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndysynyň Aziýa Kubogyna çykyşlary boýunça ümitlik aralaşdy. Hökümetçi neşir bu oýun tamamlanandan soň Türkmenistana garşy duşuşuk meniň üçin taryhy oýun boldy diýip özbek futbolçusy Javohir Sidiqow ýitirledi. 17-nji ýanwarda Abu Dhabi'de Türkmenistan bilen Omanyň milli ýygyndylarynyň aralarına geçirilen duşuşukda Türkmen toporu 1-3 hasaby bilen ýeňildi. Türkmenistanyň döwlet mediýasynyň habar gepleşikleri ýene-de ümitimligi saklady. Watan habarlary gepleşigi Türkmen toporunyň oýuny barada habar bermedi. Oňa derek Aşgabatda otuň üstünde oýnalýan hokkey barada habar berdi. Otuň üstünde oýnalýan hokkey boýunça geçirilen ýarışda gatnaşan türkmenler özleriniň başarlyklaryny görkezdiler. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň guramyna geçirilen ýarış türkmenler üçin halkara bäsleşiklerine öz başly taýýarlyk urly. Diýip alyp barja Aşgabatda geçirilen otuň üstünde oýnalýan hokkey barada 17-nji ýanwarda habar berdi. Hökümetçi neşirler Türkmen futbolçulary Omanyň toporundan utulandan soň Türkmenistanyň toporunyň Aziýa Kubogyna çykyşlary barada habar çap etmegi behetdi. Türkmen sportuny ýakynan ýygyrlaýan synçy döwlet mediýasy Türkmen futbolçularynyň üstünlükli çykyş edeni däl, goşok çykyş edeni de olary goldamaly, olaryň oýunlary barada habar bermeli diýip döwlet mediýasynyň 17-nji ýanwarda otuň üstünde oýnalýan hokkey barada beren habaryny tesbirledi.